Türkmenistanda ýokary derejeli iç keselleri hassahanasynyň gurlandygyna 10 ýyl gowrak wagtyň geçendigine seretmezden böwrek keselinden ejir çekýän hassalaryň kynçylyklarynyň kemelmeýändigi aýdylýar. Türkmenistanyň Derman Senaty we Saglyk Goraş Ministrliginiň efirde adynyň tutulmalygyny soran bir hünärmeniň aýtmagyna görä, Türkmenistanyň 5 welaýatynyň her birinde hemodializ bejeretine, ýani böwrekdäki hapatulary enjamlar arkaly aýyrmak kömegine mätäç hassalaryň sany 200-den geçýär. Türkmenistanyň iç keselleri hassahanasyynda böwrekde dören daşy operasiýa ýoly bilen aýyrmak ýaly bejeriler bolaýmasa, böwrekde emele gelýän dawleniýa arkaly dören keselden gaýa bolan böwregi aýryp, ýagny ony awat böwrege çalyşmak usuly ulanylmaýar. Şol sebäpli bu kesel bilen keselýän hassalaryň aglawaty dünýäsini täzelemek bilen bolýarlar, ýa bolmasa ejir bilen ýaşaýarlar diýip hünärmen aýdýar. Böwrek dawleniýeti bilen kesellän ogluny Türkmenistanda bejerdip bilmedik. Vilayet ýaşaýjysyna aýtmagyna görä, ol öz ogluny Iran Islam Respublikasyna gidip, şol ýerde 3-nji böwregi goýdurypdyr. Bu bejeri oňa Irana bir näçe gatnamaly bolanlygy bilen birlikde operasiýa hyzmatlary, där dermanlary bilen 40 000 dolara düşüpdir. Ondan öňe ol öz ogluny her hepde 2 gedek golaý bolmadyk etrap merkezinden vilayet hassahanasyna gatnadyp, hemodializ bejerisini alýan ekeni. Bu bejeri üçin ulanylýan enjama gerek bolan filtrin yetmejiligi sebäpli bir näçe ýaş ömürleriň üzülendigini saýady bolandygyny efirde adynyň tutulmalygyny soran ýaşaýjy aýdýar. Germaniýa döwletinden satyn alynýan filtrem bu kesel bilen kesellän hassalara gerek bolan där dermanlarym Türkmenistanyň Derman Senaty we Saglyk Goraş Ministrligi tarapyndan wagtynda ýurda getirilmeýär. Getirilen filtrlerin ölçeği hem teksellik filtrler. Emma İran'da ulanılan filtrler 100'lik ya 150'lik bolup, bu ölçeğdeki filtrler hassanyň kanyndaky zäherli suwlary arasylamaga has amatly. Emma şol teksellik filtrler hem yeterlik bolmadan sonra hassahanalarda ozalky ulanılan filtrler ulanýarlar. Bu bolsa düýbünden gatagan bolsa da hassanyň şol sagatdaky halyna dözmän ozal ulanılan filtrler ulanýarlar. Onsuz hem 4 sagatlap aparatyň aşagynda ýatyp, ganyny zäherli suwdan arasalatmak üçin ysgyn mydardan gaçan hassalara bu usul hem urgu bolýar. Munyň netijesinde bolsa hassalar dünýäsini täzelemek bilen bolýarlar diýip, ýaşaýjy özleriniň şeýle bejerini alan Mary welaýat hassahanasyynda 2011-nji ýylda 6 sany ýaş ýigitlerin tähel wagtda dünýäsini täzelendikleriniň şaýady bolandygyny aýdýar. Türkmenistanda döwlet ýolbaşçylary ilatyň saglygy barada alady diýendiklerini, täze döwrewap hassahanalaryň gurulýandygyny, ilaty edilýän medisina hyzmatlarynyň gowulanýandygyny nygtýarlar. Emma Türkmenistanda adaty böwrek keselinden hassalary gutarmagy hem ýola goýup bilmeýärler. Bilimli lukmalaryň hem ýetmejiligi sebäpli munyň netijesinde näçe ömürler üzülýär. Daşary döwletlerde böwrek keselinden ejir çekýänleriň böwreklerini çalyşyp, hatda ony çalyşman 3-nji böwregi näsaga goýup, näsalara 2-nji ömür berýän lukmalar näçe diýsen bar. Emma biziň ýurtymyzda bu zatlaryň haçan ýola goýuljagyny näsalar arzu hem edip bilmeýärler diýip ýaşaýjy aýdýar.